Şugun ministr hükümetining şuýryň ilkinji ikaýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri boýunça geçirilen mejlisinde hormatly prezidentiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugruna başlanan maslahatlary işleň häsiýeti weseni. Olaň barşyna ýurdumyzda ösdürmegiň möhüm meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Hemem milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugrulary kesýetenler. Yurdumdan meclisine geçiren maslahatda hormatly prezidentiň ýol başlygyna döwletimiziň demokratik hukuk hemem dünýäwi esaslarynyň berkitilmegine, ykdysadyň ýokary ösüşlep günleriniň öpüşdirilmegine, raýatlamyň awadançylyk derejesiniň ýokaryny öňtürlerini giň meşhur özgörtmeleri durmuşa geçirmegiň şähertlerini milli kanunçylyk bünýadynyň ýygydarly kämilleşdirmeginiň ähmiýetini üns çekildi. Belenşi ýaly ýurdumdan deputatlaryň öňüne berkarar ýurdumdan geljeki ösüşini, oňa raýatlarynyň awadançylygyny üçediýän täze kanunlary kabul etmek bilen baglanşykly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyçilik wakalarynyň jümmüşine bolmalylar, halkymyzyň öňün çözgütleri hemem özgörtmeleri bolan isleglerini işleň öwrenmeliler. Maslahatda bulara barda aýratyn durup geçilip şeýle işleri alyp barmagyň uly ähmiýetini ataldy. Hemem bu urda ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle maslahatda döwlet siýasatynyň ileri sürýän uranyň şähertlerini milli parlament taparynyň öňe goýulan möhüm wezipeler nazara alyp durmuşa geçirilen işleň üstüne durulyp geçildi. Şoň ýaly mejlis tarapyndan merkezi saýlaw topary, uraýatlan häkimlikleri, siýasy partiýalar, jemgyçilik guramalar bilen birlikde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalaryna saýlawlary guramaçylykly taýýarlyk görmek boýunça degişli işleň alınıp barlyany barada çykyşlar dinlendi. Maslahatda Türkmenistanyň parahatçylyk söýjülük hemem netijeli daşary siýasatynyň ýurdumyzda ýaýbangylaryň özgörtülen mukaddes garaşdyrmagyň şanly 30 ýylynyň ähmiýetini, hereket edýän kanunlaryň mazmunyny düşündirmek boýunça wagt netiýede işleriniň ýygydarly alınıp barlyanyny belenildi. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna amal aşyrylan işleň netijeleriniň ykdysadyň puduklaryna durnukly üstepginiň saklanýanyny äşkar edilmegi belenildi. Garaşy döwletimiziň daşary siýasaty bir taraplyk parahatçylyk söýjülük, hoşnýetli goňşuluk hemem özara bähwetli hyzmatdaşlyklarny berk eýermek arkaly amal aşyrly. Türkmenistanyň birek-bire hormat goýmak, ynanyşmak, hoşnýetli goňşuluk hemem halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly üns berýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan berýärde netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçildi. Çykyşlaryň dowamyny belenşi ýaly häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oňy bütün dünýäde awraýyny hasam artyrmak üçin milli diplomatik düzüminiň işgärleriniň netijeli işlemi üçin hormatly prezident tarapyndan ähli şertler düredildi. Şoňa görä maslahatda hormatly prezidentiň başlanyjy boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyny watany diýip ýalan 2021-nji ýylda başgary iş ýüzünde amal aşyrmak üçin ören köp hemem tutan ýerli zähmet çekmegiň möhümligi dogrusynda belenildi. Ýurdumyň daşary siýasatyny amal aşyrýan maslahat gatnaşyjylar bular barda çykşyda bu urda esasany özleriniň hasam ihlasy, şeýle-de tutan ýerli işemeliklerini nasydalar. Şoňra da milli liderimiň tapşyryklaryny gelip çykýan wezipeler barda pikir alşyldy. Çykyşdanlara daşary siýasat idaralarynyň ury boýunça gatnaşyklaryny ýygydarly ösdürilýäni, daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen özara bähwetli feodal ykdysady hyzmatdaşlygy potlanmak boýunça işlerini amal aşyrýanyny